Ýöriteleşdirilen Gurhan dersleri. Bu Bişkekde diňe gyýdylar üçin niýetlenen mektebiň berk okuw programmasynyň diňe bir bölegi. Bu zatlar Gyrgyz gyýdylarynyň her birini musulman oglana durmuşa çykmaga taýýarlamak üçin edilýär. Девочек набираем на базе 9 класса, то есть, соответственно, они здесь получают как среднеспециальное образование. Религия обучается навыкам швеи и повара. Häzirki zaman yetkinjekleriň ulanýan bedegleri bu ýerde köp gödeyilmeýär. Mobil telefonlar hem hepdäniň soňuna çenli bir seyfde gulply saklanýar. Mektebiň içine erkeň ýa-da oglanyň girmegine hem ruhsat berilmeýär. Ertemen turabız, kadimkideyle. 7'de turup, tamak aş jep, biraz din saklabız, namaz okuybuz, namazlar 5'in wagtysi gelet. Oşo namazlarda okan eken, abetke уже tamak ötöbüz. Tamaktan çıkıp boş wagtlar bar, özüňizdin boş wagtlarys bot. Mektep resmileri bu ýerdäki gyýdylaryň biri bilen durmuş toýuny gurmak isleýän käbir adamlara özleriniň nikah agentligi däldigini ýatladýar. Хорошо готовят, что они покладистые, толерантные, терпеливые, то, что они какие-то на все проблемы, но проблемы всегда бывают, на многие проблемы так относятся с пониманием. Жардам берет, себеби биз бул жакта адеп, barçokty үйрөнөбүz да. Себеби кийин деле балдарың мисал үчүн тарбия кылганда, аларга деле адептүү кылып мынтип тарбиялайсың да, аябай керек болот. Мен ошону түшүнөм өзүм. Өзүмдү көп нерседен жетиштиргим келет. Швеядан, тамак аш болсун, тазалык болсун, да жана башка ошол сыяктуу нерселерден, медицина болсун. Mektepde diňe 70 orunlyk ýer bar. Ýöne bu ýere okuwa girmek isleýänleriň sany ören ýokary. Mektebiň eýerleri ikinji mektebi hem gurmagy planlaşdyrýarlar.